Assalamu alaykum mehriban tomoşaşlar. Ine görüşüňiz ýaly bugun iň gowgun sebäbi bizi dünýä iňleren mehriban enelerimiziň bayramy. Şol sanna ogul bilen deň durýan gyýzlarymyzyň bayramy. Şeýle-de ar namysymyzy, kyn günümizde, ýaşy günümizde derdimizi deň çekişýän gelinlerimiziň bayramy, uýalarymyzyň bayramy. Şo münasibetli ýurdumyzdaky ähli zenallary bu owadan bayram bilen tüýsürekden gutlaýarys. Goý hemişe durmuşlary edil bahar bägulleri ýaly owadan bolsun, jallary sag bolsun. Hemişe de ýurdumyz gahrman arkadamyzyň saýasynda mundan meýlek gözelliklere beslensin. Şol sandaýla bugun ýürüýte toýlaryň ulaşýan günlerinde meşhur destan video studiýasy bilen bir ajaýyp toýda gawatlaşdyk. Gawatlaşanymyz diýsen gowy boldy. Biz YouTube kanalyna bir zenallarymyza öz ýürek arzuwlarymyzy ýollap bilýäs. Şonuň üçin YouTube kanalyma biziň agza boluň we tomoşa edip like basmagy unutmaň. Diňe bir gutlaglar däl, bir näçe toý roliklary, getleşikleri size hödürleýär. Şonuň üçin bizden daşlaşmaň. Meşhur destan video studiýasy Elmydama siziň hyzmatyňyzda bolar.